On bäşinji jelese dersi Sehihi Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu günkü gürrüňimiz garypçylygyň hakynda. O garyplygyň näme derejesi bar Allah tebarek we taalaň ýanynda. Ondan soranda Imam Tirmizi rahmetullahi aleý bap baglapdyr Pygamber Huda aleýhissalamyň zindigisiniň hakynda. Oň iýmesi näme bolmuşdy? Içmesi näme bolmuşdy? Doýmasy näme bolmuşdy? Ondan sonra ýene bap baglapdyr Ashabun Nebi sallallahu aleyhi ve sellemiň zindigileriniň hakynda. Olaň iýmeleri, içmeleri näp bolmy? Şol hakykatda zendigiň olgulary şular başga bir adamlar däl ýani. Bir ynsanyýetde ynsan eger bagan Hudaý Taala çyn bende boljak bolsa, Pygamber Hudaý aleyhissalamy sahabalary şulary olgu tutmaklyk gerek. Şu taýdan şolaryň zendigi bilen aşna bolmaklyk gerek. Ne kadar gawy biz öz öýümizde Syratun Nebi kitap olaydy. Pygamberiň syraty bar. Muhtelif syratlar ýazylypdyr. Pygamber Huda aleyhisselamyň şi dünýä gelmezinden öňünçe o enesiniň ýagdaýy, atasynyň ýagdaýy, onam ondan soňram dünýä gelşi, Halime Sa'diýe razyýallahu anhaň ýanyna barşy, gursagyny manap ýaryp, o kalbyny çykaryp, Jebraýyl aleyhisselam gelip ýuwşy. Onam şo forum şo hemme ýagdaý awwaldan ta ahyryna bar. Onam biziň şu öz hanabadalarymyz şol pygamberimiziň zindigisiniň hakynda bir agahi ýok. Ferhengi kitaphany bizlerde ýok. Onam şony öýe almaly. Allama Ebul Hasan Ali Nedewi rahmetullahi aleyh ýazypdyr Siretun Nebiýiň Nebiýi Rahmet diýe kitap ýazypdyr. Birçe jilt kitap. Önce muhtasardan başlasaň. Birçe jilt kitap we ter jalyp kitap. Awwaldan ta ahyra şony ýazypdyr. Otam özi bir edip adam, onu tercüme eden adam da bir edip adam. Mufti Gasym Gasymy Zahidanyň tagryban diýmek boljak şahsy dowamy. O da awudan terjime edipdir şony. Awwaldan ta şony okysaň. Otam şolary öz zindigiňde, iýmäňde, içmäňde, ahlakda şo hemme zadyny ýazgyrlar şu tada şu. Şony özüňe urgu tutsunsaň şu tada. Hurşid Taban diýip biri bar. Hindistanyň ulamalarynyň biri ýazypdyr. O da elhamdülillah gawy ýazypdyr şu kitaby. Ha. Siret-i Nebi başlan ýaňky Allama İdris Kandehli rahmetullahi aleyh we üç jeldi. O beter jalyp ýazypdyr ýani. Şoň özi çyndan bir ehli emel adam bolansoň, ha bir has makbul adam ummat islamda, has Hanefi mezhepde şol bir awdan ýazypdyr. Üç jelt, otam şony terjime edipdirler. Pygamber Hudaý salam zindigisini gawy edip awdalap ýazypdyrlar. Otam şolary biz öz zindigimizde goýsak, oglançyklarymyza jaýza bersek, bilýäň, äwwel okypdyrlar, dowam dowam rahnamaý menzurum. Şondan okymaklyga, şondan düşünmeklige. Şu olgu tutmaly da, şu wagt ynsanyýet olguny ýitirigli. Olgu sahab, Nebi Hudaý aleyhisselamyň sahabalar, olgu ýok arada. Kime görä bolmasam, gije bir film gözleýär, ertir ýola çykyp şoň adatlaryny çykarýar. O film gözleýärler, otam öýleriniň dekorasiýalaryny şoňa görä etýärler. Köýnekler şolara görä, balaklar şolara görä, jurballar şolara görä, oturyşy turuşy şolara görä. Şolaň ditgasy bilen marahym ulalýarlar. Otam olgu şolar tutýarlar. Otam ol insan nerä garşyna gitýär? Gumrahyýa garşyna gitýär. Hon şu zatlar inşallah öz zindigimize getireýdi. Öňräkden bäri mesjitde şu taýda bir çetde kitaphana guraýly diýip ýaz. E, şu açyn towfik bolman ýani bir netjar bize sataşdy, ady bar, özi bolmaly ýöne görnen akşady ýöne. Şo geljek, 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 gelen ak. Ha. Şu kitap elinde dursa, aňyrdan özüne adat bereli. Şondan gelýän hem mesjide garşy bir meşwere diniň bolmasa, bir maslahaty diniň bolmasa, bir sataşyp dursuň, o dünýäň gürrüňi hemişe etseň bolýar. Özüň adat ber mesjide gaçmaklyga. Şu gelýän däl sen şondan gaýtsaň, niýetiň fakat namaz diýip gaýtsaň diýip öde, hadisde gelýär şi. Bir adam mesjide gaýtsa, fakat niýeti namaz diýip gaýtsa. Her gadamda bir sogap ýazylyp, bir günäsi pozulyp, jennetden bir dereje artjak, bir derejesi artjak diýýär şoň. Olam şony şu gelende de şu gelşiňe mesjide gelmeklik. Otam elhamdülillah terjime däl Kuran bar. On başdaky kitaplar başda-da. Kiçijik kitap, ulakarrak kitap. Şony özüňe bar lazym tutunyp, şony okymaklyk. We nagadar gawy her kitaby üç tarap okýarsyň. Şu bir kitap bar-a, başdan aýak üç tarap çykylsa, beter gawy bolýar. Ikilenji tarap çykyp barýarkaň, kitabyň mutalasynyň tertibi şu wede. Ikilenji tarap çykyp barýarkaň, eljagynda hutýar, jübjünde hutýar, bir gawy metlep gelýär öňde. Bir aýdamaly kep, ýatdaş edamaly kep. Bir başdaky bäslerde bir da, bir gürrüňleňde sen derdiňe degjek. Haşajana hat çek. O kitabyň başynda ştada ak sefele bolýandyr. Ony etip goýan zadymy? Bolýanmy? Dogupdyr şa şeýle. Oň ştada sefi falan bir hat çek şeýle. Falan metlep bar. O şeýleje iki tarap, ikilenji tarap okyp töketýäň şony. O ikilenji tarap okyp barýarkaň gözüň bilen görersiň. Eý, men ştaýny awal okymadym bilämşiň. Şta şizre bolýar-da, hany ikilenji tarap okyp barýarkaň, şta okymadyk ýaly sen. Okymadyk mı näme? Okymak men ştaýny ýaňdy. Okydym men ştaýny. Otam şony şeýleje noktebedarı edip çykýarsyň. Om üçünji gezek ýene bir okyp çyksaň şony, bir kitap üç okyp çykaňda zehinler mutafawet indi. Meň zehnim bir mutawessit zehnim bar meň. Ne beter tömmel, ne beter aňrybaşa ýeten men. Ortam ýanyrak, zähmet çeksem bir zatlar gaçýar. Onam şonda seňe bir pähim gelýär şo kitapdan. Bir gep sorasa senden näme bar muň içinde diýse, üç tarap okysaň şon awwaldan ahyryna sen gürrüň berersiň. Şunda şu bar, şu bar, şeýle şi, şijire şi. Bir haka zehinde oturýar. Otam okyp barýaňda sen kitaby. Ýaňky ýatdaş edipdirsiň-da, şeýle gözleýäň ýatdaşsyň, şeýle gözleýäň. Oň şu öz ýazan zadyňy görseň özüň düşüneňok. Näme ýapdym men bu bir eşara etdirsin-da, on baryp gözleýän şeýle. Hä, palan zatmyş jogaby. Oň şu bar barşy öz häkeleň näme etýär? Dogry etýärsiň. Nokteberdarylygyňy. Otam soňram geljekde aýanda-da sen sohanrany etmek bolýarsyň, gürrüň bermek bolýarsyň. Senden bir zat soraýarlar, oglanjyk senden bir zat soraýar. Bir mesele dini soraýar. Otam şonda şyparym zähmet çekildi mutala ýadyňda galýar. Men ýazdym şuny diýýäň-de. Oň baryp şo kitapdan sen şony tapyp başlaýar. Falan kitaby men ýazdym şuny. Otam şu bir tarap, iki tarapda şony sen aýtsaň falan kitap falan sefe. Oň şeý diýseň ýadynda galýar musulman dogan. Oň şeý mutalaa beter bir zendigide beter gerekli zat. Kän eşitmeli iki däne gulak bar. Bir däne agyz bar. Ýani do beraber eşitmeli. Keplemekliňden do beraber eşitmeli diýdi adam. Wagan hakyny eda etjek bolsaň iki däne gulak bar. We Allah tebarek we taalaň da Kuranda awwal kaýdan kefi näme? Ikra diýipdir Allah. Ne oky diýipdir ýa, okymaklyk nägadar möhüm zat bolmaly ki, Kurany ba azamet Allah Taala şu oky diýip başlapdyr. Nägadar möhüm bolmaly bilýäň. Otam şu öz zindigiňde ferhengi kitaphanyny getirmeklik. Eý sen şol ol bir däne gabyň içine süýt bir çemçe sen ýogurt guýýaň, çal guýýaň, siz näme diýýäň diýýäň aşap hala. Ýogurt diýýärsiňmi? Heý. Gatyk diýýärsiňmi? Ha. Oňam sen şoňa gönezlik guýýaň, gönezlik. Onam şol üýýär şo. Näçe sagatdan. Kitap okaýaňda içiňden üýýäň sen. Içiňden üýýäň. Elbetde gatyr haýsy bir kitap okaýsaň o tatda bar. Sen gawy oky, tenekäni oky. Kitap sen içiňden üýdürýär şo. Oňam saňa bineş berýär şo. Negereş berýär şo saňa. Bir jahan bini berýär şo. Ýöne bak kitap okaýanda bir zada habardar bolmaly ýöne. Beter habardar bolmaly. Kitap okaýanda seň fehmiň, derkiň, bineşiň, negereşiň dünýäýe haryjy eden ýaşap mutafawut bolýar sen küllen. Şo başga adamlar kitap okaýar, sen kitap okyp ýa. Danyşmentler kitabyny okyp ýa. Ohm seň negereşiň, bineşiň hemmeden fark etýär. Ohm şu mabada tekepbür aldyramyň diýýärler. Mabada tekepbür, tekepbür sen görýän de bu aýyp duran zadyň özi. Oglanjyk oýnagan ýaly aýyp duran. Gülkin tutýar sen şaýt ýanatlar nagadar. Oň şonda mabada tekepbür getiräm onsa adama. Tekepbür getirjek bolýar da. We eger Kuranyň terjimesini okaýsak, Kuranyň terjimesini okaýanda mabada şi bizi şyňa jüret beramasyn ki özüňden terjime edamaklyga. Fakat aýtmaklyga ijaza bar. Men tefsir Kabulide gördüm, şeý diýipdir. Falan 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 näme bolýar? Men bilemok ony. Men şuny okydym ýöne şu şeý diýipdir. Şeý diýmeklige ijaza bar. Şonuň de mesele diniň gurrunda din şu fetwa bermeklik bar-a. Fetwa bermeklik beter bir hatyr, beter bir möhüm, beter bir hassas mesele. Sen gelýär senden hamana bir mesele şer'i sorýar. Etikady bolsun ýa fykhy bolsun. Onda sen şoňa falan zat diýýän sen. Sen ýani işte sen şer'en soralyp duran zadyň mukabylynda sen palan zat diýdiňmi? Ýani Hudaý şeý diýip aýtýar diýdigiň şuny. Pygamber şeý diýip aýtýar diýdigiň şuny. Sen tarapyň Hudaý bolýar. Otam şuny öwrenmeli. Bilemak diýmeli. Bilmeýän bir zat soralyp dur da sen. Her kim bolsun. Ha sen ne mesele soraýarlar bankdaryň hakynda, adyň ahun. Aga, men bu meseläni bilemak. Falanydan bardy sen sora. Şu bilemak diýmekligi öwrenmeklik hadysda gelýär, la adri nisful ilm diýip. Bilemak diýmeklik ylmyň ýarysy diýipdir. Indi bilemak diýmek bar, sen öz dost ýaryňda kän muşkil ýok ki. Haçan gynalýar? Senden gelip bir ýumruk ýaly olan zat soraýar. Sen adyň ahun bolupdyr, falany bolupdyrsyň, tanylýan adam. Oňam şonda senden soralanda, sende bileňak wagan. Şoňa bilemak diýmeklik beter gyn bolýar. Megeriňki öwrenmeseň. Şonda nefsiňe çyndan agyr degýär şonda. Dost-oglanlaryň biri hökümetde ahun o-da. O hafyz bize bir bir sorananda diýýär, bilmesek diýýär, munda yhtylaf bar diýip aýtýar diýýär. Garaz bilemak diýjek ýa-da ýani. Molla Anas ke çop neşebet diýipdir-de. Beluşet ýa-da Molla Anas ke çop neşebet. Ýani garaz bilemak diýmeli. Ýo. Bilemak diýmäni öwrenmeli. Beter möhüm zat. Pygamber aleyhisselam aýdypdyr-da. La adri nisful ilm. Bilemak diýmeklik ylmyň ýarysy. Onuň şu beter möhüm mesele. Hatda sen oglanjyň bolsun, aýalyň bolsun, bir mesele senden soraýar. Men bilemak şuny. Sorap bereýin ýöne. Om soraňda-da fakat şu eşdeniňi aýtmaly. Dagy men falan ýerden soradym, orada etimat alymlardan şu mesele hakynda şu şey diýip aýtýar. Biz indi pygamberden kökende däki. Pygamber Huda aleyhisselamdan gelip soralanda Mete sa'a? Ýa Resulallah kyýamat haçan? Onda soralýan, soraýandan gowulenak diýýär. E sen ne bileňak? Men ne bilemek. Kyýamat haçan? Men bilemek diýdi. Ýa Resulallah ýeriň ýüzünde iň ki behterin mekan nire? Bilemek diýdi. Cebrail aleyhissalatu vesselamdan soramaly. Cebrail aleyhissalatu vesselam gelipdir. Şeýle şeýle ýeriň ýüzünde behterin mekan nire? Men ne bilemek diýdi. Allah tebarek we taaladan sorap gelýär, nire? Mesjitde diýip aýtdy diýip. Hatda Pygamber Huda aleyhisselamyň nagadyr wagtynda bilemak diýmekliginden munafyklar irad alypdyrlar. Gelipdir bir adam sorapdyr ýa Resulallah, men düýäm nirde? Pygamber Huda aleyhisselam aýtdy, men bilemak diýipdir. Sen düýäň nirdedigini men näme bileýin? O asmandan habar getirýär diýipdi, men düýämden habar ýok diýipdir. Pygamber Huda aleyhissalatu vesselam aýtdy, men Allah Teala habar bermese men bilemok diýipdir. Yz ýandan Jebrail aleyhissalatu vesselam gelipdir, aýdypdy ýa Resulallah, şuň düýesi falan ýerde falan bir ota bir zada çolaşygly, baga meňzeş bir zada. Onam ony çagyryp aýdypdyr, keleň düýäň falan ýerde falan zada çolaşygly. Git şona. Şo taýdan alamaly. We pygamberimiz şu pygamber bolup, çe mesele dini bolsun, çe mesele dünýewi bolsun, bilmeýän zadyny bilemek diýipdir. Şuny hem öwrenmeli. Şu beter möhüm mesele. Görende aňsat çykýarak dagy. Kiçijik molla gelip senden bir zat soraýar. Özi ýaş kiçiň. Ha sen şägirdiň. He? Oňam sen şonda bilemek diýjek bolsaň bara, şoňa bir gaýrat gerek, şoňa bir yhlas gerek, şoňa bir lillahiýet gerek. Molana Mehmet Ýusuf Hüseýinpur Hafizahullah, ussady gerami, biz şo dak baramyzda 83 ýaşyndady. Indi şu 90-a da golaýlandyr indi. 50 ýyl bäri Sahih Buhary ders beren adam. Biz o da şo wagt biziň, şu wagtda ders berip ýör. 50 ýyl bäri Sahih Buhary ders berip adam. Ha göreňde bir ajib adam da yani men. Ömrümde men bir nefer görüp Allah Taala ýadyma düşdi, o da şo. Evvelim bar men şol adam göremde, o da o salih 82 84 da gördüm. 82 83 edenler. Olam şu azamaty bilen, şu ilmiýeti bilen özi muallif näçe däne kitap ýazgyly, terjime edildi. Marful Kur'an 14 däne jilt. Şoň muterjimi şo. O şol kelasda sen şu 4 ýylyň içinde barha bize piş geldi. 7-8-10 tarap piş geldi. Ki ussatdan bir zat soraýar kelasda, men bilemak diýip. Ondan bize bir gün gödäp dos, men bilemak da diýip. Şu mesele men bilemak diýip. Şu ussatdan öwrenmeli şun adam, bilemak diýmek diýip. Hakdan geçmerdi bende. Bir tarap ol her ýyl mowsum haj bolanda Mekka çykyp gitdi. Bizde şundan 1800 kilometr daha barýançaň 1500 ki gaýgysyz bar. Şundan Sarawan Surana barjak bolsaň, şundan bir şeyler giden alma okaýjak diýip. O biz otak baramyzda. Bir ýerde goýup gum Mekgä çykyp gitýär. Her ýylda bar başymyzda. O men ahyr ýazdym men şeýle şeýle biz palan ýerden geldik diýdim. Ylym okajak diýip. Sen de şu nefil omra çykyp gitýäň ussat diýdim. Şu, şu nefil haç möhümmi ýa biziň dersimiz möhümmi şuňa diýdim. Hom şeýle okydy. Hom maňa şumana beş diýdi ýa maňa. Ussat men ýazdym diýdim men. Onda diýdi, ders möhüm kim diýe. Ýöne diýe şu Mekgäň yşky muhabbeti bizi goýanak diýe. Ýöne dert töküler diýe. Hom ýene diýe şonda. Dert tökünýär ki yzyndan. Ýöne hakdan geçmerdi bende, hak aýdar da, aýtýan dogry ders möhüm. Hom aýtjak bolýan musulman dogan, şu öz zindigimizde bar, şu bilemak diýmeklik öwrenmeklik. Allah Taala näme diýýär şu hakynda bolýar? Wa la taqfu ma laysa laka bihi ilm. Innes-sem'a wal-basara wal-fuada kullu ulaika anhu mas'ula. Wa la taqfu ma laysa laka bihi ilm. Gitme ol bir zadyň yzyndan, kesen şoň hakynda ylmyň ýok. Bilmeýäň dämi, dur diýipdir Allah Taala. O näme diýip? Innes-sem'u gulak, wal-basar göz, wal-fuad ýürek. Kullu ulaika kana anhu mas'ula. Şuň hemmesinden soraljak diýýär Hudaý Taala. Her kim her bir mesele dini bolsun, dünýewi bolsun, garaz saryjak bolup, bir zat diýjek bolup, şo mara arada şeýdip de bar, Hudaý nekerde özümizi günakar edamaly. Oglanjyklar teşwik etmeklik, kitap okymaklygyna, dastan okymaklygyna. Şu insan çebeha çeneha din ol guberdary etýän zindigiňde, bilýäňmi? Ol guberdary etýän sen zindigiňde. Ahlagyňda, reftaryňda, kerdaryňda. Olam şony şu kitaplardan tapmaly. Ibn Mesud radiyallahu anh diýýär-de, Ki diri gelip beren adamlara kän etimat ýok diýipdir, şaýat ýatsyn adam. Onuň üçin geçen gawy adamlardan ulgy tutunyň diýýär. Sen diri adam bu gün ulgy tutundyň. Alanakam bu da gelip ýazdy. Gumrah bolady. Bel'am bende ba'uraýlak alym. Ahyrda bir iman geçäpdir, külen bir heleýine düşüp Eý, telekeçilige mubtala bolup, nägadar ryswaý bolupdyr şoňa. Alym, ha, mustajabat dawa, onça taýda näme diýýär? Geçenleri olgu tutuň özüňize diýýär. O geçenler geçipdir, imanly geçipdir, hemişe-de olgu. Dirilerden olgu tutsaň ehtimal bar ki, adam bar, aý, bu da beýle boldy, kimiň ýüzüne düşmeli indi? Ýok, hiç kimiň ýüzüne düşmeli däl, bu Hudaý bilen pygamberiň ýüzünde. Hop, budur bilmäpdir, bilýäňmi? Oňam şol geçen selefi salihden Her bir zatda öz zendigimizde olgu tutunmak. Bu gece mowzu meň elimden çykdy. Allah Taala towfik berse, erte akşam inşallah taala garyplygyň zadynyň hakynda aýdar. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.